сдавайся. Moskwada gezip duran Сейчас сдаваться. türkmen oglany gyzlam bu. Далеко зашел. У тебя Moskwa Domodedowda сердце сильнее, чем думаешь. Uşak bolsaňyz bez dokument, öňki ýaly polisiýa işgärleri durýan ýalydyr, FMS graždan eşikde durýan Вчера похоже на сегодня. häzirjek boluň. Завтра будет похоже на вчера. Moskwada dokumendi wizasy dolup bez dokument gezip beren oglanlar tapawudy ýok, bir ýyl, iki ýyl, üç ýyl, dört ýyl gaçak gezip beren bolsaňyz wizaňyz ba wizaňyz köýen bolsa registrasiýa wapşe almadyk bolsaňyz hiç hili tapawudy ýok şu wagt Moskwada aprel aýyň otuzuna çenli bir kararmy bilemok bir dokumentasiýa berip dur şol ýöne 50 50 prosent da garantiýasy 50 50 ýöne zyýan bolmajagyny aýdýan oglanlar özüm işini iki gezek gidip gördüm şo taýy düzetdik bez dokumentler arkaýyn baryp dokumentini tabşyryp bez registrasiýa bez wiza bolany üçin ştrafyny töleýärler komissiýadan geçýärler 4-5 gündenem zelýon kartoçka bilen bir it kart alýarlar şony düzetmedik oglanlar tabşyrmadyk oglanlar şu wagt gyzlar ýetişiň otuzuna çenli şoň 50% peýdasy boljagyny bilýän. Bez dokumentim ýok tutarlar diýip hiç pikir etme.